Allah Taala bizi näme üçin yaratdy? Bu dünýä bir gezek gelýär. Şonuň üçin edip bilen keypini et, ogurla, iýiç, ýene göret, haramlyk et diýýänlikleri dogrymy? Bu arada Allah Taala Kur'an'da şeýle diýär. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Men jinnleri we insanlary diňe özüme ibadet etsinler diýip yaratdym. Yani Allah Taala bizi yaratmaklygyndan maksady oňa diňe ibadet etmekligimiz üçin ýa-ni şonuň üçin biziň esasy maksadymyz şu dünýäge gelmekligimizden Allah Taala ibadet etmeklik. İzin ayetde aýdýar: "Ve-ma uridu minhum min rizqi ve-ma uridu en yut'imun." Men olardan rızkal islemeýärim. Meni naharlamaklaryny hen islemeýärim. Yani Allah Taala bizden rızk, nahar hiç zat isleýär. Ol bizden diňe näme ibadet etmekligimiz isleýär. Çünkü Allah Taala o zatlara mätäç däldir. Allah Taala baýdyr. Iýiçkä rızkala mahlukatlar yaradylan näme? İnsanlar we jinler mätäçdir. O izna gaýetde ýendem şeýle diýär: "Innallaha huver-razzaqu zul kuvvetil metin." Şek şüphesiz Allah ähli yaradynlara rızkal bericidir. Ve ol güç kuvvat eýesidir. Yani Allah Taala rızk berýän Allah Taaladyr. Allah Taala hiç sada mätäçde, megerem biz mätäçdir. Şonuň üçin biziň maksadymyz Allah Taala ibadet etmek üçin yaradylandyr. Ve ölümizden sonra şu eden ibadetlerimize görä näme? Fiillerimizi aljakdyr.